Assalamu alaykum ediz balalam. Bugün men size Maraly bilen Sultan Soyun hakkyndaky rivayatlardan ýene birini gurrun bermekçi. Sultan Soyun atasynyň köşkünde ul olup ýigdetçi çykypdyr. Ol şäherde özüne kıwatdaş gurrundaş tapman ata atlanyp il içine gezmäge çykypdyr. Şaýly we bedelen atyň üstüne basy jygaly gelýän sabadany gören Maraly onu tanamazlyga bilmezlige salyp goýa diýersiň ayak ýoluna oturan şekline oturypdyr-da elinäki çöregini ýmäge. Ennamnaky bar ýok zatlary çöplen kişi bolup iki dyrnanyň arasyndan mınjyratmaga başlapdyr. Maralynyň bu bolup oturşyna geňirgen Sultan Soyun atynyň başyny çekip Maralyga habar gatypdyr. Ýeri how ýigit. Teniň bolup oturşyň näýli? Maraly Sultan Soyuna üns bermän, öňki ýagdaýyny dowam etmek bilen gäwes arasynda jogap beripdir. Näme bolup oturşymy göreňokmy? Görenden soň soraýan. Täzen salýan, könen çykarýan. Şol wagtda da düşmanma mawlaýan. Maralynyň jogaby Sultan Soyuna ýaratdyrdy, sowalyny dowam edipdir. Siziň öýüňiz nerede? Hol ýeňsek hataryn gulnatar çetinden gartmaýdaly durjak öý biziňkidir. Öýüňize barsam mehman alarmysyňyz? Maraly ýerinden turup Sultan Soyuna ötkün garap, Şahzada, siz midiňiz? Başlan. Näme şäherde, galada öňü ösüp, il halkyň däwinden, halyndan habaryňyz ýok ýallah. Biziň halkymyzda şeýle bir söz bar. Mehman ataňdan uly. Öýüňize barsam öňünden çykarlarmy? Hükman, biziň goýrugy küle ala köpeğimiz bardyr. Ol ören gadyrly. Sizi taýak sal meýdandan garşylar. Maňa söwüş edermisiňiz? Tapsak birini ederiz, tapmasak ikisini. Sultan Soyun Maralynyň sözüne düşünmändir-de sowal beripdir. Ol näme diýdiň boldy? Kolay oltundan tapsak bir çeviş ýa-da bir topla alarız. Tapmasak boğaza geçimiz var, son sayarız. Sultan Soyun Maralynyň öz jogaby ýaly çylşyrymly hem onuň bir agzanyna degir ýaly sowal bermegi küýne getiripdir. Maralynyň jogaby Sultan Soyuna ynjyly bolup esdilse-de, onuň söz uruşy, gepe çeperligi, dilewarlygy oňa ýarapdyr. Ol öz ýanyndan men muny öz ýanyma çekip bilsem, onuň bilen dostlaşyp bilsem, men hiç wagtda tukat bolmam. Munyň gepe çeperliginden, dilewarlygyndan hem öwrenerim. Ondan soň hiç ýerde, hiç kimden gepde de, akylda da batylmam diýip oýlapdyr. Ondan soňra Maraly mülakatly habar atyp, Ýaxşy ýigit. Seniň adyň näme? diýip soratdyr. Maraly, Ören ýaxşy. Meň adym Sultan Soyun. Bir gören tanış, iki gören garynaz diýen akyl bar. Gelinlik kimiz hemişelik dost bolaly. Maraly Sultan Soyunyň atyna, egin başyna, ondan soň öz geyimlerine göz gezdiripdir-de, ýeňleri sal-sal, ýamakly köýneginiň eginlerini gysyp şeýle jogap beripdir. şahzada bağışlan, dostluk ýasy bar, emma eşek öz deňine gasar diýenen bir nakıl bar. Siziň göwnüňiz nädikdir? İkimiziň dostluğumuz birden ka goýuny bilen gurduň ýa-da tilki bilen şiriň dostlugyna meňzeýmesin. Maraly näçe tapalak atsa da Sultan Soyun ony öz erkine goýman köşke wakan alyp gidipdir. Maraly bilen Sultan Soyun bir öýde, bir otogda ýaşap, bir molladan sapak alypdyrlar, okapdyrlar, alim bolupdyrlar. Şeýdip olaryň dostlugy bir-birine gowy düşünmek, sır alışmak we dertleşmek bilen dowam edipdir.